Aleykümselam yaşlılar, vatandaşlar salam hemmeňize. Aleykümselam. Yaşlılar, iyilleşler. Akşamınız hayırlı olsun. Hormatly vatandaşlar, bugün aýdyp geçişimiz ýaly her gün ýagdaýymyz bollugundan wagt tapdygymyzdan size halat ediş komitetining, Milli Halat ediş komitetining etmeli işleri barada, öňünde duran wezipeleri barada size ýygy giderli habar we maglumat ýetirip durýar diýip. Indi şu gün biz size ýetirjek bolýan ilkinji maglumatymyz Milli Halat ediş komitetining wezipeleri barada. Bu wezipeler nämeden ibaret? Ine şu biz şu gün teklip edýänmiz 8 sany maddadan ýa-da punktdan ibaret. Şolaryň ilkinjisi Guruji Mejlisi döretmek barada, wagtlaýan hökümeti döretmek barada, Milli Hawpsuzlyk Şurasyny döretmek barada, Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy dikeltmek barada, adatdan daşary ýagdaý ıglan etmek ve adatdan daşary ýagdaý komissiýasyny döretmek barada, Türkmenistanyň bir kanun prezidentini prezidentlik wezifesinden boşatmak barada, bir kanun hökümetiň hukugyny wagtlaýan hökümete geçirmek barada, guramaçylykly jenaýatçy topary adalatly suwdyň eline tapşyrmak barada. Ine şu 8 maddadan ibaret wezipeleri Milli Halat ediş komiteti öz boynuna alýar. Ine birinji punktynda ýa birinji madda geçsek Guruji Mejlis näme bar? Onuň wezipesi borjy näme? Hukugy nämeden ibaret? Guruji Mejlis täze Türkmenistanyň ilkinji sagadyndan başlap watana dolan paranmazdan sonra ilkinji sagadyndan başlap döwletiň ähli hak hukugyna degişli meselelerini çözgüden öz boynuna alýar we borjyny ýerine ýetirýär. Guruji Mejlisiň borjy ilkinji nowbatda şol saýlaw komissiýalaryny döretmek, Türkmenistanyň prezident saýlawlary, parlament saýlawlaryny geçirmek bagyşlan, şolary gurnamak, ýurdun içinde degişli, degerli şol wagtda parlament saýlawlary geçýänçe degişli ähli kada kanunlary gerek bolsa goşmaçasyny çykarmak, döredilýär ýa dörediljek wagtlaýan hökümete kanuny nukdaý nazardan dolu gollaw, kömek etmek, konstitusiýon suwdy döretmek, atmosferini döretmek, şolaryň hemmesiniň ýemesini taslamasyny düzüp taýýarlap dörediljek ýa saýlanjak täze Türkmenistanyň täze parlamentiniň dikkatyny ähli gerek bolan ýa-ki ýuridik kanunlaryň taslamasyny taýýarlamak. Indi Guruji Mejlisiň agzalary kim bolmaly? Olar elbetde mümkin kadar juristlerden ibaret bolmaly, bilermenlerden ibaret bolmaly. Şol sanyna biziň hakkymyz, hukukumyz alınmadyk, ýa-ki parlament bar şol 90-njy ýylyň 7-nji we 14-nji ýanwar aralygyna saýlanan. Olardan diýri galan bar bolsa gatnaşjak diýen bar bolsa olar gelip biler. Sany näçe bolup biler Guruji Mejlisiň? Biz pikir edýäs 15 adam bilen 20 adam aralygyna Guruji Mejlisi adamlar gatnaşsa şol ýeterlik bor diýip hasap edýär. Belki köp bolar, belki biraz az bolar. Ol adamlar hemmesi şu gün barmy? Ýok. Ýöne hemmesi taýýar bolýança biz boş oturumda bar eýen bir bölük gatnaşyp ber, işläp ber, kada kanunlaryň taslamasynyň üstüne ýurdun içinden gatnaşaklary bar, şonuň üçin biz olaryň adyny aýdyp bilemdik, olar bilen günlük gatnaşyry da giýip bilemdik. Ýöne olar bilýär etjek işini ýa gatnaşak gelmesin. Haçanla ýurda ilkinji adam günümi ýa-şo taýda ähli sağlygyny halkyň öňünde telewizionyada halk görüp biler Guruji Mejlisiň agzalaryny. Guruji Mejlisiň hukugyny aýtdyk, indi möhledi. Guruji Mejlisiň möhledi ýurda baramyzdan ilkinji sagadyndan başlap täze saýlanan parlamentin agzalary öz işini başlap täze hökümet döredýänçe hareket etýär. Parlament işini başlap hökümet döreden güni Guruji Mejlis dargyýar we öz hak hukugyny ýetirýär.
Ondan sonra şol gurucu meclise gatnaşan agdalar täze dören parlament tarapyndan tanrıyalkasyny alýar. Gerekli ýagdaýyny olary personaly pensiýa bellenýär. Ýok, enterem işleme okuýup bar adamlar şol gurucu meclise gatnaşanlar döwletiň beýleki işlerini ýa parlamentiň işlerini ýa aýdaly bizim döretçek bolýan konstitusiýon sudynyň işlerini arkaýyn gatnaşyp bilerler. Ene gurucu meclis barada aýdyljagy şu gysgaça düşünür. Indi wagtlaryň hökümet kim bolup biler we hatsan we näçe möhletleýin. Wagtlaryň hökümeti döretmegin wagty gelip ýetdi. Watandaşlar dün aýdyp düşünür. Dogry, siň dikkatyňi da ýetirdik. Ýurtda işläp duran hökümet ýok. Olam şol 10 sany bizim olary teklif eden 10 maddadan ibaret talypnamamyzyň hiç birini ýerine ýetirmedi. Ol talypnamada olaryň her gün berja etmeli borçlarından ibaret. Biz artykmas olary borç ýa iş buyranda. Diýmek, dünýäň öňünde ene olar özlerini okyp tyldygyny subut edip berdiler. Halkymyzdan böri otyr. İş ýok, işsizlik gaty uly Türkmenistanyň açlyk, keselçilik, garal haýsy sferany alsaň ene lanşap ýaty ýöne hökümet işlerini. Diýmek, biz de şu mahal ýurdun daşyna wagtlaryň hökümet döretmäge zerurçylyk bar. Hökmani ýagdaýda şonu döretmesek, biz onu gelecekte etjek işlemimiz onun başlywarat boljak, tertipli boljak, başlywarat boljak. Şonuň üçin biz hemmejiklädi tertipli, düzgünli, nizamly etmek üçin häzirki günden biz özümize wagtlaryň hökümetleri ötmemiz gerek. Ine şu barada ne sonra häzir punktlarga toramdan soň şu wagtlaryň hökümetli mesele gelip ýeter. Ýöne şu taýda aýtmakçy bolýan zadym, wagtlaryň hökümetiň hak hukuky döredilen ya ıglan edilen gününden başlap täze parlament saýlanyp, parlament hökümet saýlamaly diýen düzgünle günü sagadyny wagtyny gelýänçe öz borjyny ýerine ýetirer. Şol parlament täze hökümet saýlamaly diýen wagtynda da öz hak hukuklaryny ýetirýär. Ine 3-nji punkt, Milli Howpsuzlyk Şurasy. Näme üçin gerek? Sebäp bizde Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk diýilen zat ozal SSR döwründe KGB diýip soň ene mahkeme durla atdaqly gep onu da o ýöne şol howpsuzlyk gullugy döwletiň we milletiň howpsuzlygyny üçin etmeli. Gönüden göni. Başga hiç hatda bizde bolsa soňky 30 ýylyň dowamyny şo milli howpsuzlyk gullugy diňe halky ýygyrlamagy, olary şol dürli jezalara sedawar etmäge we ilaty howpasyny saklamagy gönükdirdi. Ol ceza beriş organına öwrildi, hukuk goraýyş organına. Şonuň üçin häzirki döwürde 30 ýylyň dowamyny bolup geçen ähli jinayet işlerini gözden öňe tutup ýurdun içinde. Bolan zatlary müňlerçe, 10 müňlerçe adam türmelerde basyldy, öldürildi, ýok edildi, ýitirmedildi. Şonuň üçin biz bärde gelecekki barça wagtlaryň hökümeti ýa-da ýa-da gurucu meclise halkymyzy, döwletimizi goragyny öpçün etmek üçin Milli Howpsuzlyk Şurasyny döretmek. Milli Howpsuzlyk Şurasy näçe adamdan ibaret bolup biler, onuň sanyny, meçberini soň kesipler ýöne şuň kun şonuň döredilmegini başlamak zerur diýip hasap edýär. Sebäp görüp otyr, ene daşdan isten ene hökümetiň adamlary, hökümetiň özi, onuň satyn alanlary ýa şoňa hyzmat edýärler, ýa ýurtda adalatyny dikeltmegini islemeýän adamlar, eden jenaýatyny bilip şonuň üstüne basyp saklamakçy bolýan adamlar tarapyndan basyş edilipdir. Şonuň üçin gorok sistemasy gerek. Şol gorok sistemasyny döretmek üçin biz Milli Howpsuzlyk Şurasyny döretmeli karar eder. Näme üçin? Sebäp ol şura bolan bilen ol diňe bir adamda ol komissiýa bolmaly. O taýda diňe bir adam ýol başlyk edip ýa bir topara däl, ol döwlete halka hyzmat etjek şura. Ine şonu hem bilmeňiz zerur. Indi 4-nji punktda geçsek, Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy dikeltmek bar. Bu barada men kandidat aýdyp durmaýyn, görüp otyr watandaşlar hemme Türkmenistanyň çägine içinde konstitusiýa işlerine diňe konstitusiýa bir adamyň ýa bir topara hyzmat edýär, şolary gabatlap düzülen kanunlar işleýärdi. Halka, milleti, döwleti bähbitli ýa işlemek kanunlaryň hiç bir maddalaryň hiç bir işlerdi. Ene şolary düzeltmek üçin, şolary işe girizmek üçin döwletiň, milletiň, halkyň bähbitini onlar şu konstitusiýon guruluşy dikeltmeli bolýar.
o proses uzaklayın bolar, ol bir günne düzelecek zatlar, täze saýlanyp parlament şolaryň üstüne işläp, jemgyýet bilen, halk bilen, parlament bilen, hökümet bilen, adaletli suud bilen, konstitusiýon suud agzalary bilen bilelikde dikeltmeli bizim borçumuz. 5-nji madda, adatdan daşary ýagdaýy yglan etmek we adatdan daşary ýagdaý komissiýasyny döretmek bar. Adatdan daşary ýagdaý näme üçin göz öňüne tutulýar? Her bir döwletde adatdan daşary ýagdaý bolup bilýär. Bizim döwletimizde adatdan daşary ýagdaý bolmagyna mümkinçilik bar. Näme üçin? Sebäp halkyň ähli hak hukuky elinden alındy. Halk işde ýatýar. Halk näme etjegini bilenok, çykylgany nerden tapjagyny bilenok. Şonun üçin halkymyzyň aňyna täsir etjek dürli güýçler bolup biler. Şol sany ýurdun içindäki gara güýçlerim tapylyp biler. Ýurdun daşyndakylarym bolup biler. Şu taýda biz halkymyzyň iyi misalar durmuşyny üçin etmek. Esasen birinji tapkyrdy. Şu saýlawlar geçirilip täze parlament saýlanýança, täze hökümet düzülýänçe jemgyýetde biz iyi misalar durmuşy, parahatçylyk durmuşy gorap saklamak. Egerde bardy geldi Türkmenistan haýsam bolsa bir kunjunny şolar ýaly agyr ýagdaý emele gelse, ýa haos dörese, ýa şunyň fitneçiler tapylsa, ýa ýene provokasiýalar ediljek bolsa, ine şol ýagdaýda adatdan daşary ýagdaý girdilip bilmek. Onu şu taýdan şuň öňünden aýdyp goýmamyz zerurdur. Sebäp biz Türkmenistanyň, Siriýanyň, Iragyň, beýleki döwletleriň, Libiýanyň ykbalyny gaýtarlamak bilen islamda şoň üçin şu zatlary biz öňünden görmeli, öňde görejikli hereket etmeli. Ol beýle diýdigi ýa adatdan daşary ýagdaý ol bir toparyň, bir adamyň, bir partiýanyň bähbidine ol bütün döwletiň we halkymyzyň hukuklygyny üçin etmeli. Ine şu mesele şeýle garalýar. 6-njy Türkmenistanyň bir kanun prezidentini prezidentlik wezipesinden boşaltmak ýa-da çetleşdirmek bar. Bu nämeden bar? Siz bilýäňiz eýem ýyllar we aýdymlyk gelýär. Gurbanuly Berdimuhammed hakimiýeti jenaýetçilikli ýol bilen basyp aldy. Ol kanuny prezidentler. Biz onu 2007-nji ýylyň fevral aýyndan bäri aýdyp gelýär. Ya da 2006-njy ýylyň dekabranyň 20-inden bäri ol çok bir kanun wezipany alanyň bäri soň saýlawlary beýleki hem näzir bir kanun ol çakan ähli şertnamalaryň bir kanun aýdyp gelýär. Onun üçin ol bir kanun adamlarda bir kan gurulmaň etjek bolup durjak garşydaýdy. Onu hemmäňiz bilýän watandaşlar ol bir kanun adam biz 10 edip bir kanun ýerden ol kanuny boljak gäle. Onun üçin bir kanun adam kanuny ýollar biz onu wezipesinden çetleşdirýär. Ine bu mesele şeýle. Ine bir kanun hökümetiň hukugyny wagtlaýyn hökümete geçirmek bar. Prezident bir kanun, onun garadan hökümeden bir kanun. Onun edip oturan işleren bir kanun. Halka hasabat berilen, halktan pikir sorularyna hiç bir işte halkı olaylaştırılana, devlet işine, siyasete de, iktisadiyete de, sosyal ýagdaýda da halktan habar alıp ya halka kömek edip ya halktan pikir sorap oturan hökümet yok. Şonun üçin yok zady biz bar edip görkedimde şonun ähli hak hukugyny alyp wagtdan hökümete geçirmek. Göreli onsan kim işleýär ya kim işlänmez. Ine bu taýda Suriýa çemeleşilýär. 8-nji madda Gurumaçylykly jenaýetçi topary adaletli suudun eline tapşyrmak bar. Bu arada biz hem watandaşlar 30 ýyl bar gurrun edip gelýär. Şu ilkinji SSR ýakyn Türkmenistan garaşsyzlygyny alan ilkinji günlerinden başlap ine halkymyzyň, döwletimiziň, milletimiziň garşysyna belli bir jenaýetçi toparlar, adamlar, şahsiýetler, olaň ýeňsesinde hereket edýän dürli toparlar bilen jenaýet edilip geldi. Şolaryň edýän jenaýetini ýok diýen grazdarlarmy, raýatlarmy türmelerden geçirildi, tutsak edildi, ýok edildi, atsorsyz ýetirildi. Häzirçe bir habar barnaşlar ýygyny gelip müňlerçe maşgala. Ine şu zatlar ýol oýun üçin ol ýurdun içinden hasapladylar da ýaşlaryna çykarlar puluň şugun kuwuna çeldi muhtary orta hasapdan 350-500 milliard dollar bolsa onun jogapkarçylygy olan boynunda bolupdy. Gara ykdysady pudakda ýa-ni kanuny hukuk pudagyny bular näme jenaýet eden bolsa ählisini sanawyny düzüp biz
yankı yörüte komisyadörün adyl suwda tapşyrmakçy. Olaryň jedasyny adyl suw bersin. Biz däl bir adam däl, 10 adam däl, bir topar däl, bir partiýa däl adyl suw bermeli olan jedasyny. Şol üçin biz giýerdik Süleýmanyň depteri diýip. Şol depterde ähli hökümetin, döwletiň, prezidentden başlap insanky wezipede oturan türme başlygyna çelli. Kelle ýalanyşlar kanun öňünde jogap bermeli. Biz şol üçin aýtdyk, lüstrasiýa meselesi. Biz şol üçin aýtdyk, ýa-ni KGB arhivlerini açmak meselesi. Şeydik biz arasalanmasak Türkmenistanyň we Türkmen milletiniň geleceği ýok watandaşlar. Ene gysgaça aýdamada ene şu düşünürşi tekil punktyň ýa maddan düşünürşi sözlerden ibaret. Galan häzir saparagy kemini aýdyň näme goşup aýdar ýöne şu gün ýene bir seredilmeli meselemiz bar. Olam wagtly hökümeti döretmäge radylyk bermek meselesi. Kim başlayacak bu yerde? Murat, ne goşupladım yok. Şuurum emmejetini özüm hemen düşündürüp berdim. Adamlarım dikkat bilen dinlendirler. Birden beýnige oturmadylar mümkin. 3-4 gün içinde emmejetine düşünşersiniz. Bizim şuunki etjek dememizin esasy ilk etmeli işlerden başlamalı. Murat. Doğru. Şoň üçin ýaşlara hökümeti gurmaga radylyk bereli. Radylyk görmeli. Kimi ne şonu edeli. Onun ýene bir ilki edilmeli işler o Milli Howpsuzlyk Şuraty, o Milli Howpsuzlyk Şuraty oranda bunu kagyp diýip düşünmelerdir. Bu içine ýa-ni ähli emeler giýýändir. Ýurdun içindäki etkerinden başlap ýa-ni mal barlygyny gorugyna çenli ähli o milli Howpsuzlyk Şuraty bolanda onuň içinde ähli uramalar giýýändir. Şol wekilleri giýýändir. Öz başyna bir komisiýadyr. Ne şonu göretmek barada şu ilki meselelerin 20 kendilerine biz şu taşında işlep göründürüm içindäkilerin hem howpsuzlygyny öyle bir şekilde çoğurum etmeliler. Bu da elbette bir urulaty yok. Geçici hökümetem edilir. Şu nidik ertir urulmaly diýilen neme yok. Oňa yani profesyonel adamlardan vurulmalylygyny aşançydaly liyakat sistemini eýem staýdan şuwatdan demedilmeliler. O hökümet diýmek döwlet düşünjesi bar adamlardan döwletiň güýjüni döwlete ulanmak diýilen bir neme bar da. Döwlet bir güýçlü zat bolýandyr. O emradyň üstüne zatlar o çok döwletiň wezipeden güýjü bardyr. Şo güýjü döwletiň peýda üçin ulanmalydyr. Onu şo düşünjäni bir Türkmen nemesine mentalitetine, düşünjesine sokmalydyr. O da döwlet düşünjesinden gelýändir. O wezipeni alyp ýa-ni şo güýjüni gördüğünü uğranıyorlar da adamlar. Şu düşünce var da ne Türkmenin bedbahtçılıklarının ulu nemeti. Yani birinci adam oldu. Çok doğruğundaki adamlar tanışı bilçi karınlaşı. Yani kovurayan adam nemeti. Ondan nemlenmeli diyen düşünce var da. Yani yon planlı devlet olmalı. O devlet adamı korunmalı. Hormat koyulmalıdır. Elbette gücü olmalıdır. Yani o adam gücü devletin rehberi için ulanmalıdır. Bu dağıtları ne bir düşünmeyenimizin esas sebebi ne bir tarihten kopardılır da. Bizim devlet kuruluşundan beylek milletlerinden eskiler ve selef gönken tarih tecrübemiz vardır. Dün yıldan uğraktır ne tecrübülerden başlayıp demezsen devlet kuruluşu
dünyadaki sivilizasyon devlet kuruluşunun ilki nemelerini açan nemelen biridir milletlen. O bizim yani devlet olmayanlar yönü tayfalar gez öğrenmeleri düşünce sindirlenden o tayfalar imperiyalar kurup imperiyaları yıkan o tayfalarda yani o tarihten onu çizip ayıracak zamanı yok. Onun yönü o tarihleri bilen de hükümetin önünde de etati vazifeler nemeler duruyandır. Biz yakı tarihimiz der bilimden diketmeli. Bahaylığın ilkinci kapılarından biridir. Medeniyetinden sonra alaktır. Onun için yani devlet demesinde işleyecek adamlar devlet düşüncesi olmalıdır. Yok olsa şunu biz neylem olsa onun kendilerine tanımalı. Otmalı, öğretmeli. Onun yakı profesyonel nemesem değerli devlet düşüncesiyle ratiyinlerdir. Sulatları ne yaşlar düşüneyemken yani çünkü bunları akbata verelim almırak o bu işlere ne haydiyle başladılar. Onun şu hükümet kurulan son biz yani geç temasını yani o hükümetten bu hükümete geç olmalılar. Bunun yani katı paragat yol bilen akla mantığı o yani devlete deydarı olur yalak yağdayda yetmeyen bir yollarını tapmalı. Esası neme yani üstlerinde duruyan vazife odur. Onun şu hükümetler bizde gelip giden nokta soları yalak yani hükümetin beyninde oturan bir zat var da gelen ömürlük gelmeliyle ne şu demenem düşüncenem eretmek için ya da çürütmek için devletin her 4-5 yılda hükümetin çalışıp durduğundan yani preemstünüz diye de çok medeniyeti çok tecrübeni bizim medeniyetimin içine salmalı. Şunun için ne yaşlardan tamamı şol yani sürdürülürler değil ya da şoları yalak neme olmalıdır. Ne tutum sonralak bizim düşüncemiz yaşların bunu yani praktikada kurmuştu görkezmeli. Bizim ne arkasından yani bildiğimizden kömekçi ne aytacaklar atlama şular yiğitlerin öğünün dinlek gördük. Hani bolonla haysiniz kemin aydın. Benim öz fikriniz aydın. Derdi bir aytmalzat oları siz görmeken vatandaşlar. O zaman ilkinci turu vasıtan eden çıkışlarımızdan aydık gelyası. Devleti, hükümeti, parlamenti yaşlara, yaş nesile ınanmalı, onlara biz daşının kömek etmeli, tecrübemiz var olsa, şolar bilen arkalaşıp işlemeli, bilmeyen zatlarını biz tecrübemizden aydıp dönmeli yönü, esası iyisi devleti şolar devlandırmalı. Şu olmasa bizde bolacak. Yani şunun için şu ülkenin vakti geldi. Yorganı ikisani garı öz çekke diymen hiç asanın beyli fikir etmendik yönü yaşlan içinde bir şular yani halkın önüne çıkıp bilecek halkına, devletine, milletine olan hizmet edecek yaşlan gözlüğüne var. Gözü görünüyen şu mal yanınızda 2 tane vardır ama bulan yanına bile işleşip verir oğullar çatı var yani. Onu ben size aytıp veriyorum. Yani onların bu yüzünü açmak, adını tutmak vakti der sebepten yurdun içindeki düşman tanımamız der orada. Şu korkusuzluk meselesinden diyeyim diye. Yani yurda var ama dahlisinin yüzünü görürsün, çıkarırsın mesela ekrana. Şu kun değilen dat ya edilecek dat yani görüp oturuyorsunuz bir yıl olayı alıp bari aydın kemiğine ikisi biz bilen kaptalımızda çıkış edip fikirlerini aydıp oturuyorlar. Dem hukuklu, yaşlı yaşkıcı bir fikirlenişmek meselesinden fikir aytmak ya
meselede düşünüşmek, cedelleşmegen bar, ona meduvatiler den hukuklu sağ olsa. Yine de şular ýaly den hukuklu adamlaryň komandasyny düzmekçi boldy. Ene şuň kubul indi ýurdun içindäki ýagdaýy gözlemine tutup wagtlaryň hökümeti döretmäge fursat gelip ýetense biz ene şol ykbaly, şol işi, agyr işi ene şu 2 ýaşygda ynanmakçy boy düzüp başlasalar hökümeti. Haçan taýýar bolar, nähile diýerler. Oy özleri sese günne günnaşy aýdyp dursun watandaşlar. Biz endi hökümetin, parlamentin islenip ýol başyny halkyň ömrüne hasabat berme, halk bilen gürleşmäge, den hukukly, onun pikirini öwrenmäge borçludygyny özümizden başlamamız gerek. Şoň üçin ýene ýaşlar sizin öňüňizde saparaga bilen maslahat etdik. Özlerine de teklip edýär, halkyň ömrüne. Yine ikiniler biz için den ağramlı, den gammatlı yigitler, bilyat yanınızda da kimler dur. Sizin kömekçilerinizden görüp dur. Yani esası ağram, iş edecek, hatarın başını çekecek adamlara yükleniyor da. Şoň üçin men pikir edýän halkymyzyň anamyny ödersiniz, hemme tarap bilen hiç bolmanyny häzirlikçe şol kyn prosesden, kyn ýoldan geçmek üçin ellen edersiniz diýen mende lokan umyt bar. Aydı verin, aytığını da açık borsanız. Evet, ben Almurat bir boş oyun, yine de bir görünlü yalak nemi, yankı yatırım yapanızda adama yapın, akıllı yapın. O bağlılık akıllıdır, adamdadır. O yerin aşağında, yerin üstündeki bağlılıklar bağlılıktır olunuyor, akıl olmasa o bağlılıklar özüme belirli oluyandır. O ne, şoň üçin ne dedi, yaşları kän tinledik, kän işleşdik. O belki de käbir zatlar ýöwredip bilenler, naçanlar özlerinde de potensial denem kän bolmagy mümkin. Şoň üçin biz geleceğimizi şulara baglaýar. Buyur. Sağ olun. Sağ olun Sapara. Sapara sizin aydan zat, yani 2 zat aýtdyňyz da ýa-ni ünsüme çekdi. Ona näme aýdanyňyzy men bilýän ýalakrak, meni düşündirjek bolaýyn ildeşlerine. Sapara ýa-ni bir hökümetiň, wagtlança hökümetiň döredilmeginden söz etdi. Ondan soň milli howpsuzlukdan söz etdi. Buların ikisi gerekli zat, yani ikisinin arasında şunun ýaly tapawut var ildeşler menin pikirimçe. Howpsuzluğu bilmek üçin häzir şu Türkmenistanyň ýagdaýynda tejribeli bolmaly, düşmana köpden bäri tanayan bolmaly. Şonuň üçin hem 2 ýaşly 30 ýyldan bäri halkyň düşmanynyň düşmany diýip aýtjak. Onun için olar şolar 2 ýaşlydan köp tanayan adam ýokdur. Bar bolsa da sesini çıkaran ok diýip hasap edýäs. Olam ýok hasabyndadyr. Şonuň için eger wagtlança hökümeti gurmagy bize tawşyrýan bolsaňyz, bizem howpsuzluk meselesini size tawşyrmakçy. Şoňa getirjek boldum men bu işi. Sebäbi bizem ine şu wagtda çelle aýdaly Saparaň barlygyny bilemiz, oktuk. 1,5 ýyldan bäri tanaýas. Halmurada sağ olsun en son Saparaňy o çekip ekrana çıkaran üçin, ýoksa Saparaňy özüm aýdy, Halmurat olmasa çıkmazdym ekrana diýip dolu umydym kesipdim diýip aýdy. Ýani ildeşler belki jemgyýetiň habaram ýokdur, o heme ekranyň, ýani ekran diýen de bolýan zatlaryň arkasyndaky hakyky bolýan zatlardan. Şonuň üçin en soňky sönjek nokodunda täzeden parladyp bildikmiken diýene azrak duýgusallaşdym da şondan edil gelip duran ok. Bizeminde aýdaly eger o bolsa, ýani wagtlança hökümet meselesine alıp çıkmany o tejribemiz ýok diýen ýaly 1,5 ýyllyk bir tejribemiz var ýöne. O bilimimiziň barlygyna ananyas
Ve şu wagtda çelli ağır gelir diýip ekranlarda aýtmadym köp zady. O jemgyýetiň entek o düşünje nemesi, derecesi, o käbir terminologiýalara neme däl, dogry gelen ok diýip ýa-ni indi bundan soň diňe o professional işler üçin o işlejek olar ruhsat berseňiz beýlek ikinji kanal bardy, onu aýratyn kanal eders. O taýda çykyşlaram aýratyn olar we ilkinji çykyşymyzda o wagtlan çökýmediň kabinetini kim döretjek, oşony ulan eders. O biriniň başyna galmaly o iş en soňunda. Ondan soň nädip işlejek we köp adamlarymyzy diňe iş edýän işlerini görkezip bilýäs, özlerini görkezýärmiz ok we hakykatdan hem häzirki wagtda möhüm bolan iş miken diýen. O adam görkezip populistlik biziň işimizde başyndan bäri. Ýoksam görkezmek islesek ekrana o bir wagtda 200 adam eçelliğine çykaryp görkezip bilýäs, ýöne ondan nä peýda iş ýöremese. O biz şu 200 adamın içinden iş edip bilýänleri neme edip mümkinçiliklerimiz bilen elimizdäki şolary öňe neme etme çemeleşýäs. Men kan uzynam aýdyp durmaýyn aýdyňa. O beräýin sözi. Aydın söz senden mi? Sesimi o gelýärmi? Gelýär. O menem aýtjak bolsam birinciden haly işi bize inanyp bilýän bolsaňyz, ýagny Taňry alhasyna aýtmak isleýän. Biz elbetde elimizden geleni edip bilýänimizi hiç kaçan ýagny gaýagyrman etjek bolar. Semmez adam tejribe meselesinde ýene de keminen aýdanlaryna goşulýan tejribemiz ýok bizim. Ýagny noldan başlaýas ýöne. Ýa-ni dünýäň taryhyna seredende iň bir näme ideýalar edilşo tejribeň ýok ýerinde döreýändir. Yani tecrübe elbette bu zat yönü bir minuslara vardır. Ben emin şu minus tarafını bize peyda olur deyip fikir ediyende bizde şu tecrübe yok. İçkili teze nemeler bilen, teze taktikalar bilen işlepiler deyip fikir ediyen. Ondan sonra yankını hemen birazcık düşündürüp geçeyim. Ben şu Milli Halas Ediş Komiteti diyende vatandaşlar ben komentaryalarda okan yankıyı komentaryalardan yola çıksam yine şun ýalzagy aýdyp bilen Milli Halas Ediş Komiteti bir gruppa ýaly göz öňüne getiripsiňiz. Aslında oň ýaly zat däl. Milli Halas Ediş Komiteti ol türkmen halkynyň boýnundaky ýüktür. Şol zady edämeli, şo ýoly geçämeli. Her bir adam tapawy ýok. Sen komitet ol başgasy ol tapawy ýok. Bu halas edişiň ýolundan geçämeli we geçilerem. Hukmany suratda. Hatta prezidentiň özü hem şo ýoldan geçämelidir. O ýöne o milli diýip geçen ok öňünde bir zat bar söz. Soňra ýene bir nämen aýdaýyn vatandaşlar ol Milli Halas Ediş Komiteti her bir şol Türkmenistan vatandaşynyň jogapkärçiligi bolup durýar şol bir wagtyň özünde. Sebäbi ama aýtdyň şu ýok bolup gitme howpy bar, şondan biz halas bolmaly. Şondan goranmaly ýa-da şoň öňüni almaly. Şoň üçin ol her bir adamyň işidir. Neslin öňündäki edilmeli işdir. Ol adamlara men öňe aýtýardym, aýna seredip özüňiziň kimligiňizi sorap görüň, özüňizi tanan soň beýem täze pikir ýa-da dogry pikirler şondan soň gelip başlaýar. Özüňi tanamasaň ine şu wagt şu bundan belki bir ýyl aýdandyryn, özüňizi tanan, özüňizi gelişdiriň diýip o ýöne aýdylan ok. Sebäbi men hemen özümi ine bir adam awa ertir bir gün ölüp gitken ýaşaýan şu gün başga hissat bilemokdum men özüm hakynda. Ýöne soň ine käbir zatlary okap öwrenip belki sorandyryn aýna seredip belki biri sorandyr menden sen kim aý diýip. Ne şu soralardan soň hakykatdan şoň jogany gözläp görýän ölen her bir adam vatandaşlar, her bir adam, her bir dolan çağı, komitesi, polisiýasy, beýlekçisi hemmesi şolaryň bir vatandaşdyr. Vatandaş diýmen eýem özü bir wezipe üstündäki iş elbetde ona aýlyk berilen ok ýa-da bir näme wagtyň ýok. 24 saat özüňem işsiz vatandaşsyň sen we wezipen var, jogapkärçiligiň var şoň ýanynda. Ve sen hak hukugyň bar şoň ýanynda. Her bir adamyň deň derejede
Yine şu zatlara doğru düşünün. Men hiç zat edip bilemok, elimden hiç zat gelen ok diyen olsanız siz özünüz aldayanız birinci novatda. On yal zat yok. Onu aytsan yine saparağa da men elimden hiç zat gelen ok diye oturup bilya halmıradağa da ya da kemine men tapağı yok. Kim olsa olaysın elimden hiç zat gelen ok deyip oturan günün eyyem kutardı. Şu günün sen durmuşsun kutarıya diyeyim. Şoň üçin ýaşan wagty ýanky wagt diýilen zat vardır. Ol wagt sizin elinizdäki ýa-da biriniň elindäki zat däl, wagtdyr. Ýani onu hiç kim üýtgedip bilen ok, täsir edip bilen ok. Ol wagty nähili ulansaň, dogry ýaşasaň bu bolar şo wagt sen üçin, şo wagt sen üçin peýdalydyr. Sen bagtly ýaşap bilýänsiň şo wagty. Ýöne sen şonu ol sen eliniňdäki zat nähili ulanjagyň saňa goýulan zatda. Ne şonam dogry ulanmagyňyzy, ýani onu bilmek üçin özüňiziň kimligiňizi tanan. Sizin her biriniz bir vatandaşsınız ve üstünüzde bir borcunuz var, cevapkärçiliğiniz var ve hak hukukunuz var. Deň derecede hemme bilen. Şu zatları hiç kaçan ýatdan çıkaman ve halas ediş komiteti meselesinde de ol hemmemizin cevapkärçiliğimizdir vatandaşlar. Öýüňize pikir etmeň ýanky atkrypka geler halas ediş komiteti gatnaş diýip oň ýaly edilen ol. Yine berden aýdylyp ýerine zat näme diýäs biz kimi berde Milli Halas Ediş Komitetine şuň ýaly adamlar gelip bilmez diýilen zat ýok. Gelýän iş etýän berde ol men ine Türkmenistan içindäki başlan şol hökümete işleýär diýip ýören adamlar aramyza goşuljak bolsa, ömem goşuljak bolýarlar. Ýöne bizim aramyzda şuň ýaly bir näme bardyr. Milli Halas Ediş Komitetiniň içine giren soň o taýda jogapkärçiligiň, hak hukuklaryň hemmesi ýazylydyr we sen bozup bilmeýän. Näme üçin bozup bilmeýän? Her bir içindäki şoň çileni her bir adam, her bir watandaş o içindäki kanunlary düşünýär we bilýär şolary ýatdan bilýär. Şoň üçin sen hiç kimi aldap bilemok o taýda. Berdene halmyrada aýdyş ýaly ýaşly, ýaş kiçi, başlyk ýa-da işçi diýen gururum ýok, oň ýaly düşünje ýok. Bizim hemmemizin bir başlığımız var, olam tertip düzgün. Yine şol tertip düzgünne men işlep bilýän diýen bolsaňyz ýa-da elinizden bir iş gelýän bolsa, hakykatdan şol işiň eýesi bolsaň sen onda ol işi etmek borçlusun diýip aýdaýyn da. Ve ilkinji nowat özüň we çağlaryň önünde borçlusun şol iş etmeni. Entek konstitusiýa meselesinde ýene bir zat aýdaýyn. Hawa neslimizin önünde. Konstitusiýa meselesinde vatandaşlar aýtýarsa Türkmenistanda kanuny işleýän ok, konstitusiýa işleýän ok diýäsde. Indi men şol konstitusiýa näme üçin güýçlendirip bolýar, näde güýçlendirip bolýar? Konstitusiýanyň güýji näme bilýäňizmi? Konstitusiýanyň güýji aslında her bir vatandaşdyr. Ýani sizin her biriniz şu konstitusiýanyň güýjüsüňiz. Eger siz konstitusiýanyň güýji ýok diýen bolsaňyz onda näme üçinligini näme özüňiz sir edip göreýin. Bu bir hakyky ýani üýtgedip bolmajak bir hakykatdyr. Konstitusiýanyň güýji şol döwletde ýaşaýan her bir watanyň şo kanunçuluk güýji ikisi deň bolýar-da, şolaň jogapkärçiligidir. Ol güýjüni her bir watandaşdan alyp gaýtýandyr konstitusiýa. Ine şu gün konstitusiýa barada men näme üçin konstitusiýany ýanky biraz kendir o temalarda gürlemek ýa-da men garşy da şu konstitusiýa işleýän o ine hak hukugyny oka diýerler-de. Ýöne o kanun bilen watandaşlar o işleýän zat däldir. Bilmek bilen düşünmeň ikisiniň arasynda tapawut bardyr. Sen bilseň şu konstitusiýany, ýöne düşünmeseň ol eýem sen güýç bolup bilmeýän. Şu zatlar hem doğru düşünün konstitusiýa meselesinde ve on güýjü bizim her birimizin elimizdedir. Konstitusiýanyň güýjü, kanunlaryň güýjü. Her bir grajdan 18 ýaşyny geçdiňmi sen şoňa jogapkärliksin. Atı doğru. Tapara sen bir zat goşşokmudun? Yok, almyrada. Men şu taýda bir zat aýdyn, ýani ýigitlere tapşyrdyk bu akkatasyny bereli, onsoň ýene de bir zat bar da şol ýanky bizim aýdyn zatymyz var, Milli Howpsuzlyk Şurasy barady. Indi tapara men Guruji Mejlisiň içindäki işler bilen günnelik meşgullanyp durmaly. Guruji Mejlisiň işi gatykän hemme taraply. Indi şol Howpsuzlyk Şurasyny ikimizden köp hökümetiň kowalan adam ýok da şu oturarlaryň içinde. Onun için olan oyunlarına belet, sen menden has belet katken olan eden cinayeti, sen maşallah karşısına. Onun için diyecek bolýan adam şoň
guruculuk işlerini sen başlatan sonra sen yol başçılık etsen mene bar içinde o taydan men gıra çekleme ol o guruma gelecek adamdan sani çapyndırlana aktar. Yöne son gurumaçılıklı işlerini sana tavsırsak para halkının. Menem şu gurucu meclisin gurumaçılıklı işlerle meşgul bolsam, yigitler ana yankı hökümetin işi bilen meşgul bolsa, beýleki gelecek adamdan pudoklayın işler var, lokal netmeli işler var, kanunçuluk tarafından netmeli işler var. İktisadi meselelerde ay garatkan sanasan soğa kan ilişiyor. Şonun için şunu yankı şol çok böyle baş şol Hoksulluk şurasını gurumaçılık meselesini sana tavsırsak separasyonum şon boyuna alayım. Korkma tamam. Allah. Neden korkar? Kördüğümüz köprüden geçti. Bizim neden korkar separa? Doğru. Anladım. Sen Yakarı gurumaçılığını boynuna onu sonra düğün bir aydan dağdın var da olur. Aytdım da sanığımız var, adınız var, beylekisi var. Ola var. O ne sonra böyle esası hukukçuluk meselesinin biri de yani başka ne? Bunun yankı öğünleri uğrattılar. Ben emel uğradık milyonemeden okuyordum. 20-30 yılla şunlar öyle işleşti. O öğünlerinin yoktu o galyanda. Onun 5 yıl tecrübesi var olsa ben 25-30 yıl oluyordu. O bizim dengimizde, bizim yaşımızda o KGB işe gelirler bir doğru piyansa çıkıp gitti para. Olurum bu ütke şu adam değerli ben hem bezettiğim baharatına yetiştim. Ne de değer. Adamların büyük küçük değer. Mendiler küçükte oturuyordular hem beden ben boşuna biliyorum. Çağa kalmamış diyordum. Dime kullukan bırakıla olmalılar olurdu da. Bolya halmırat şutayda kusura ya onu ne ama yiğitler size akıyorlar diye. Men berde yaşlılar bir teklifim var şunu alarak şuna aydık geçeyim. Şu Milli Hopsuzluk Şurası arada indi kızıklanıp başından belki bilip belki bilmeyen ya da yankı provokat etmek için Milli Hopsuzluk Şura döredilendi. Vatandaşlar onu men yanlış beyan olsam o şura döredilip işlep başladı divaydılar. Başka zat aydılmaz o tayda içinde neçe adam var, kimler var. O zatları hatta yine men şoň içinde işlesem bilip bilerin. Ya da halmıra da şoň içinde işlese biler. Bolmasa halmıra da beýleki hiç kim bilip bilmez şoň içinde kim işleýär, näli işleýär. Onun diňe ýöne aýda insanam. Onun diňe şu soňundan bir ýerde bir zat bolar, bir iş bolar, şo wagt bilip galarsınız. Şolar etdimi kä diýen ýaly bolup galar. Ol ýöne sekretni bir nämedir, guruluşdur. Bolmalsam şoň ýalym ka diýip pikir edýände. We olaň etmeli işinde ýankı birinci nowatda halkyň, döwletiň howpsuzlygy onu üçin etmek üçin olar her öňünden çykan awa men şuran azasy, men şuran arasasy diýip oň ýaly iş bilen öňe gidip ýa-da bir zady gorap bilmeýände. Yani yine adamın immuniteti, adamı gorayan zat, ýöne şu görünýän zat däldir. Hiç kim görüben bilen onu barlanan bilen ol işleýän wagty bir keselen wagtyň ortaga çykýa başga adam ýitip gidýän nämeler bar da. Yine ol immunitet hem hakyky adamı gorap bilen bir immunitet. Size derman ýa beýleki nämeler bilen goranyp bolýar belli bir derejede. Ýöne immunitet iň güýçlüsüdür, iň organizmi iň gorayan zatdyr şol. Yine edil şoň funksiýasyny ýerine ýetirmeli. Şoň üçin ertirkön çykyp bawa azasyny ýerde belki provokasyon soralar bilen sorap bilirler. Şoň soralara jogap berilmejek ýöne şu günden aýdyk geçeli. Hemen ýalňyşçan bolsam aýdyň men kendime Türkmenistan'ın şu hukukçuluk demesinin yokluğun sebebi her köçüde her saatda men komitedin işgär dip demiş görün var ben agent diye yeni orada o edaran ödü yok demektir şoň tuğ dediğinde. O men agent dip görünlüğünüzde agent däldiňiz ýa-da stukaçdyňyz o ýa-da kadyorsyňyz ýa-da deme diline jargonlaryny aýtsaň ýa-da pituklu şolary alap bolýar da sebäbi aňryňyzda düýbi ýokdur. Şoň badyny bilýän bolsaň diýmek ýok bolmaly şol edara. Ne hukukçulugyňyz gorulýan bolsa bu ýagdaýa düşmek ýagdaýyňyz ýok. Düşüpsiňiz diýmek ýok.
O bir ýöne çete ýani pul gazanlayan bir biňiň ýani döwlet reketiniň bir ýani parçasy adamlary gorkup pul gazanmak bilen meşgul bolýan bir edara ýani bilýärem jurnalyk bir karatu buradam jurnalýar. Ady adam özü ýok funksionlaryň bir reket. Terrorizm, banditizm adyny näme diýden gelişip durandyr. Onu näme şu ýerde tamamlaýdy onu. Bolýa. Ama hormatly watandaşlar, şuňky täzeligi ýa size ýetirjek maglumatlarymyzy şu aýdylanlardan ibaret ýene-de dowamy bar. Ýygyderli aýdylanylar siziň dikkatiňizi ýetirler. Ýen sizin arkaňyzdan ediljek iş ýok, hem zat halkyň öňüne edilmeli. Şol ýyly saklamaly maglumatlar bar, adamlaryň atlary bar, edilmeli käbir işler bar. Onu edilenden soň aýdyljakdyr, onu edilmäkä öňünden aýdyp dursa ol düşmana iýmit berýär. Onu etmez elbetde. Şoň üçin şuwurlukça hemmäňiziň öýüňize saglyk, ýaşlar, size de akýor, saparagy taňry ýalkasyň geleniňiz üçin şu hemmäňize şu gepleşigi. Sag oturup saglyk bolşun. Sağ ol ýigitler size de akýor, onu akpata berýär. Işinde rogat şol diýişi. Halka ol peýdady, döwleti peýdady bolsun. Bolýa ýerleşle tawolun tarykdy bolşalyň. Sağ olun ýaşlar. Emine vatandaşlar sağ olun. Hemmäňize vatandaşlar kommentariýada soraglary jogap berilýän däldir sebäbi oňam aýtdym bir wagt aýryp bilsek ýakynda diňe şu soraglary jogap diýip ýa-da gürleşik ýagdaýdy geçirmekçi bir gepleşige ýöne şu gün mümkin däl we wagtymyz az bolan, çäkli bolan üçin başga da edilmeli işler olan üçin şo nämesinde ötünç soraýas. Ýani jogap berip bilemiz yok şu an. Sağ olun vatandaşlar.